Selam, mehriban muştoqlarymyz. Atawatan Türkmenistan YouTube kanalymyzyň tomoşaçylary. Ussatlar Atawatanyna gepleşigimiz. Bugün görüşüňiz ýaly öz studiýamyzda däl, biz bugün mehmançylykda, biz Nirede mehmançylykda. Biz ussat dilçi, alymlaryň doktory, Türkmenistanyň halk ýazgysy Öwezurdy Nipesowyň jaý cennet bolsun. İş otağına kim bilen söhbet edýäs? Elbetde Öwezurdaň perdendi, ussat kompozitor, ussat dirijor Rewşen Nipesow. Sag bolun, çagyranyňyz üçin şuny siz bilen saat hakda, aýdym hakda, bu jadily dünýä hakda söhbet etmäge gelenligim üçin özüm bagtly duýan. Şu gepleşge taýynlyga gelip gidemde 4-5 saat wagtyň nädik geçenden bilmändirin. Sag bolun size. Edil 4 minut ýaly geç gidipdir. Tamam. Entegem şonnaky eden gürüňlemez, söhbetlemez aňymda. Umuman saatlaryňyz üçin, aýdymlaryňyz üçin, barlygyňyz üçin sag bolun we sizi dünýäge getiren pederiňize, käbäňize ruhlar şat bolsun. Sag bolsun aýdýaryn, olaryň ruhunyň öňünde taqdim edýän şeýle dekinli çağany kemala getirip şu derece eltenlikler için. İnnem ilk bilen şul kamera sizin için bize serede oturan tomoşaçylarymyz Türkmen halkyna söhbetimiz başlamaga bir aýdasyňyz gelen zat bolsa başlasyň. Ben bunu hemmelere can sağlık, bek can sağlık dileýän. Her ojukda, her öýde bagyt ırfıl döwlet baýlyk bolsun. Amin. Aýdyrlaryňyz hasyl bolsun. Indi men size Rewşen adyp bilenjek sebäbi tölemä Kemal bilen Ulokan gyzyňyzdan bar ýa mekdebini tamamlady. Arda kana tomoşaçylar tanış edin. Mehran tomoşaçylar Rewşen Nipesowyň maşgalasynda 3 tane gyzy perdendi bar. Ödüm Rewşen Nipesow ençeme eserler döreden, ençeme simfoniýalar döreden we sizin bilýän aýdymlaryňyzy we bir näçe kino filmleriňem sazyny ýazan ussat. Söhbetimin başına saz bilen sözüň, şahyr bilen kompozitoriň döreden eseriniň, ýagny saz bilen sözüň nikasynyň aýdym döreýär diýilýär. Biziň tomoşaçylarymyzdan menem gönden saz eseri ýa kompozitor diýilse aýdym gödüňmize gelýärdi. Ýöne men bilşimçe aýdym bir kiçijik duruş gösi siziň döredýän eserleriňiziň näçe görnüşde eserler döredýär aslında kompozitor aýdymdan başga eserleriň bir näçe görnüşleri bardyr. Şolar hakda aýdyp beräýin. Aýdym bir iňkiçik zatmy qadýan men? Aýdymdan başga mı? Aýdymdan başga. Umuman diýende kompozitor diýmek sazyň ähli görnüşinde işläpleýän adam diýilýär da kompozitor hünerini ele alan adam kompozitor diýilýän adam. Onu diýmek, operada ýazyp bilmeli, simfonik orkestr üçin ýazyp bilmeli, sarly dramada ýazyp bilmeli, kinoda ýazyp bilmeli. Ähli islendik uğurlarda ýazyp bilmeli, özüm orkestrın ähli saz gurarlary üçin bilmeli. Şo saz gurarlary diýeli jaz orkestri bar, simfonik orkestr bar, halk saz gurarlary orkestri bar, kiçik ansambullar bar. Şonu hemmesini näde şonu 5 barbagy ýaly bilmeli. Hökman. Aýdymam ýazyp bilmeli. Indi şu 5 barbagy ýaly bilmeliňizde hor üçin ýazyp bilmeli. Arkaňyzda konsert gidip dur. Siziň ýadan konsertiňiz. Indi şu konsertde çen bilen näçe sazyny bar? Şu orkestr 60 adam. Şu 60 adamyň her seniň ussatlygyny, çalýan sazyny
duymalı şeyleme, dirijor bolacak bolsam. Hawa. Ne edip ol bir beyne, bir akla sığýan. Men şu aslında dirijor göremde, oň taýajagyny göremde hayran galyp ne edip şoň gözü ýetişýär. Her sunugat, diýelim kompozitorçylyk, sunugat, dirijorluk, sunugat salanlarlar, şonun hemmesi bir ılım diýen ýaly. Dirijorluk sunugatam ılım, ullahan ılım. Şonu ne edip psikologik taýda ne edip işlemeli salanlar bilen, şonu ne edip düşündürüp bilmeli. Gysga wagtda näde şo sazy kämin çalyp bilmeli, eşitip sazlaşdyrmaly. O taýda bir näçe sazlar barda, şolaryň sazlaşyna seyretmeli, balansyny. Deňagramlyk bolmaly. Deňagramlyk olsaň, iň esasy zat, iň kyny şol eseri, kompozitoriň ýazan eserini tapawdy ýok. Beethoven olsun, Çağnurymov bolsun tapawdy ýok. Her eseriniň şu kompozitor näme diýjek boldy şu sazy bilen, şonu düşündürüp bilmeli. Sazyny düşündürüp bilmeli, onuň tuğunleşmeli. Ondan konserde çykarym şonu tomoşçylara görkezmeli. Dirijorun maksady şu. Açyp bilmeli şu sazy. Ol dyny sen şonu psihologiýany bilmesen, sazlary bilmesen, nädip şonu wagtçykda? Edil hirurg ýaly açyp şonu hemme buruluşyny bilmeli da sazyň. Oňa ol adamny pikir edini şeyler çalýar diýip düşünýärdi. Ýok, ýa-da gaty çuň kärol. Adamy, insany adamyň beýnisi dolanýar. Diýmegende dirijorym orkestriň beýnisi de. Şeýlemi? Dirijor orkestriň beýnisi hem ruhuny, kalby hem ruhum. Kalby hem ruhy, molmy, näme diýeli, generalyna öňe, näme şol serkerdesi. Bedewatyň uyony çapyk suwaryň eline bolsa, dirijorym edil eline şonýalyk uyandyrýar-da, tutuş orkestri. Ýokary bolmaly düşünjesi, giň bolmaly. Indi men şu buýsanç bilen dirijor diýemizde, düşünjesi, sowady, zehini hakda diýemizde, döwletgelli öktür diýen ady buýsançyly aýtýan. Şo ýigdiň türkmenligine de gowanýan. Siziň şu konserdiňizde de siz dirijorlyga çağırıpdyňyz. Bizim tomoşaçylarymyz şu zehinli ýigit bilen tanşady aýsaňyz. Döwletgeldi kiçilikden ýa-da men bilen çykyş edýär da, kyçyk 9-10 ýaşyndan men konsertlerimde aýdym edýärdi ol. Şonda ýa şoň zehini bir ütköşük bir ýiti zehin bar bildirýär. Sebebi konsertin başyna çykanda iň başyna oýadyk da çağa bolan soň birinji nomer ýa ikinji nomer bolup. Şonda ýa tomoşyny el alyp bilýär da çykyp sesi bilen. Bahtly sesi var. Owadan sesi bilen zehini bilen şeýdip el alyp bilýär da oňa duýulýar. Senim dirijorlygyň duýýan onu. Derrew duýýan. Ýa tomoşçy kabul edişi başga. Ýedine düşüp başlady. Hawa. Ondan soň çalma maksat. Tomoşçyny ýa elaly ýa tomoşçy ýüregini açdy. Kıyınlar tomoşçynyň ýüregini açmak. Şol ýa ýiti zehinligiň alamaty. Ýöne häzirde öňünden bir kän öwüsüň bilen nokta. Menim gowanýan, menim köp saatlar garaşýan döwlet Mehmetden. Köp saatlar oňa öz edin ýalňyşlarymdan birazjyk näme çek bolýan ony. Gorajak bolýan. Özü şu maslahat berýän, şonu etsen, şu plana ýalňyş diýen. Bu plana ýalňyş. Ýa-da şu wagty biderek sarp etmezlikde da. Inne dirijorlyk hakda görüňe de ötýär. Siz dirijorlyk hakda aýry bilim aldyňyz we kompozitorçylyk ogry boýunça da aýry bilim aldyňyzmy? Men dirijorlyk aýratyn bilim aldym. Birinji kompozitor okap ýörkem, opera balet teatrynda kakılıp çalyan sağurarlardı, işte çalıyordum.
Studentdim ya şonda. Birinci kurs studenti. Şonda Nur Muhatov dirijorluq edýärdi. Şol Nur Muhatov orkestra giýrende şonu görüňden eýem şeýdip goýup özüňi näde dikelip bir hili öz boşu bilen öňüne çykyp orkestraň öňüne çykyp seyredişi şeýdip elini galdyrsyndan hem gözellik sunugat hayran alıp seyredýärdim da. Men diňe şonu özüme pikir edemokdum, men dirijor bolasym gelýär, diňe şoňa bir hili süýgü bilen berýärdim da. Şoňa bolan süýgü, şoňa bolan höwesem sizi dirijorluk okuwyna getirdi. Ondan men pikir etdim, şol üns berip başladym. Näil dirijor, men özüm kompozitor, saz ýazmagy öwrenýärdim da. Dirijor nädip şo sazy orkestra düşündürýär. Saz näde dur, ýok. On beylerek, şeýdirek dip yoş-yoşdan saz emele gelip başlaýardy. Ulakan saz. Bizim ýanyn ortağına açdyk. Şo nädip etdiler, şo gat hayrany alýardy. Men özüm şoňa gyzykmanıp başladym. Kıyın zat, ýöne gatty gyzyklyk var. Yoşlukdan otan doğrum karşı yerine düşüp başladım. Ondan men Halipam Recep Allayarov kompozitorçylykdan öýde şonda şu wagt rektordy. Oňa ýanyna bardym. Men şuňa paralelni okap bilermi? Onu muhtar terdowa okarsyň dedi, okaber dedi. Nurum haşym şonu kän bir öwredi, bir teoriýa taýda nemetmekde bir eser, 2-3 saat eser berdi. Şonu öwrendi, goýdy. Benim goýdy, ýatdypdym ol eserleri. Ondan çıkarım, bunu orkestrın önüne koydu. Benim yaş oğlan içinde de ulakan sağlandılar, yaşlı sağlandılar. Benim yaş oğlanın önünde. Dirijor olmalı. Sonra Nurmuk Haçip Akır İzmir'de durup, arkamda durup seyrediyat. Sonra mullumana kömek de hiç kim var tiplenot, yaşlı İzmir'de durdu. Onun diğerde bir ratiyse de on diğerde men ölürüm deydi, dünür oşan ağlar deyip. Şöyle meni köp zattın, bana köp zattın korudu da şöyle. Qarad öz yolunu yöretmek için şähert yetiştirip gidipdir de. O saatlar hemişe şu zatlar hakda pikir edýärler, olar halka sunugatyn gerekdigini we sunugaty ýöredýän ustadlarym hükman ustady, beýlekler ustad kemala getirmeli. Indi şu wagt siz aýdyp otursaňyz, siziň indi yetiştirýän ýigitleriniz, gyýlaryňyz barmy? Siz eminde halipalyga ýetdiňiz. Men bana tek halipalyga ýetdim diýip pikir edem o. Ýöne Recep diýip bir halipa kompozitorum bar da, Bade. Büyük, genial kompozitör. Genial kompozitör. Recep Recep'ten soraýardy men. Recep konservatuarda bir öğretmeni, girmeli, işlemeli. Recep şu wagtlar 60 ýaşlarynda, 60-65 ýaşlarynda. Neme diýerdi? Men özüm zat bilemok, men näme öwredýär diýerdi. İntegen men hiç zat bilemok. Men bilemok, hayran aladym. Näde siz bilemok dedim. Siz köp zatlar bilen, ay ýok diýer, o şunu täm. Näde öwredýän diýer. Men özüm zat bilemok diýip. Inni tomaşaçy hakda aýtdyk da, ýani dinleýijini ele almak hakda aýtdyňyz. Dinleýijini ýygyna düşürmek diýip bir zat bar da. We dinleyici ýygyna düşmek diýip ýene bir zat bar. Şol dinleyici şunu isleýär diýip şo saýda döredip, ay dinleyici şulaydyma taňt edýär diýip bulaydymy döredip, umuman dinleyijiň ýygyna düşüp gitmeklik men özüm näde dogry hasaplaýan. Ýöne dinleyijini nädip ýygyna düşürmeli? Size şeýle sowar. Bir ýaş wagty naşol iň birinji ýalňyşmykan diýenler ýaş wagtymyz şol dinleyijiň ýygyna kowlaşýardyk. Özüni çektirecek bolup, näçe köp bolsa şonça gowy şol tanymak bolmak üçin şol ýalňyşmykan diýenler.
Şu nusxawysyň otda beýtmeli. Nusxawysyň otda ol başga bir kär. Onu reklama edýänler we nusxawysyň otda sen öz edýän işiňi kämilleşdirmeli. Şoňa bar güýjüň bermeli. Seredin şu wagt siz bir zat diýdiňiz-de türkmen awadyny şu wagt günertan saat gitýär, dutar saatyny berýärler. Şonu aslında dutara düşünüp dinlemek için şeyle bir intellekti güçlü olmalı adamın diýdiňiz. Düşünüp dinleyen adamların hemmesi intellekti. Men näme diýjek bolan? Şu wagt ýaş oglan gyzlara 1-2 saat dutar dinle däýmek egertmen. Opera ile balet emedir şonu ýaly. Höwes edip dinläsi gelip opera gitjek ýaş oglan gyzy çagan tapyp bolanokda şonu nädip etmeli? Şu synagoty nädip öwrenişdirmeli, kämil synagoty, beýik synagoty dinleýijini nädip getirmeli, nädip taýýarlamaly? Birinciden operanın özü gyzykly bolmaly, gowy çalınmaly, ola birinciden. Şeýdem, nahar gowy bişde diýedi, gowy fiýji şeýle, onu her kim ýeýgeler ajyksa. Şeýdem, o çiğ eti çiğ olan çiğ suvam neme olsa duzum yok o hiç kim yesi gelmez. Onda birinciden operan ya da çalınyanların kämil gowy bolmaly. Onun adam tapylýar şoňa dinleýjem tapylýar gelýär. Bir gün dinlemese ikincisi eşder ol bir ruhun galdyrýan ruhuny tämirleýän zatlar da olur. Ruhuny kämilleşdirýän zatlar. Ol gaty gerek adama. Nädip adamny fiziki taýdan özüň sagdyn oljak bolmak üçin gidýär sport zaly, gidýär zaryadka, gidýär fiziki sagdyn bolmak, ruh sagdyn bolmak üçin sagdyn demeli. Özüm näme sagdyn? Gowy sagdyn. Arasy nusxawy sagdyn dinlemeli. Dutar şoňa da girýär. Türkmen halk sağları, mukamları. Ne diýeli her ki döwür, her kim internetten onu bunu dinleýär, bizim dinleýär. Sadguru diýdi da her ki nemelerden leksiýa okuýarlar. Psihologiýa bardy, durmuş bardy. Ruh sagdynlyk hakda. Ruh da sagdynlyk neme diýerler da ona life hack diýerler näme? Şoň hemme zatlar bar, duza gitmeler. Bizim dinleýärsin, çynmaýsam, dinleýärsin, dinleýär bermeli bolan, şoň hemme zady, şo durmuşa gerek zatlar, durmuşda gowy ýaşamak üçin, bagtly ýaşamak üçin, saatlaşykly ýaşamak üçin hemme zatlar şo mahtumryň goşularyna bar. On internet ýa-da hindem şeýdi. On niýemsem şeýde, orsam şeýde, amerikan şeýde, hemmesi şu bulat diýerler. Abi sen uzak gitmeden mahtumyny açýan, dinleýän şo taýda aýdýar. Deňsiz bilen deň eýleseň özüňi dert bolwan geçir söz rak bolma doğan bilen gardaşdan ol beýine bir iş tutsan ýanynda. Ne elementar zatdyr. Deňsiz bilen deň eýleme özüň diýär. Boldy. Ya da eşek özün eksik saymaz bedewden. Gymmat etsen at ýanyny bellidir. Bedew diýme şeme bedew deň bolmaz, çyn bedewler meýdanyny bellidir. Uzak gitmek gerekden ama hem mahtumluğa emmedat. Sazı da şon ýaly. Her kim ýalyr Türk sazynlary dinleýär, sazlary dinleýär, hindi sazlary dinleýär, özbek, ors diýdi, amerikan sazlary dinleýärler. Şondan bir zatlar alyp beýerde nemede bizi geň galdyrjak bolýar. Ol adamlary özüne çekdirjek bolýar, ritmler bilen nemeli kakhular bilen. Şoň üçin şu dutany her bir taktyndan bu gowy aýdym ýasap bolýar da. Her bir kakhuwundan her bir kakhuwundan onu etmek için ılım gerek. Onu etmek için bilim gerek. Onun için ondan alıp bundan alıp ılımam gerek der, bilimem gerek der. Yani
O en gymmat zaten tek şol dutarın sazy bizim Türkmen halk sazlarymyz tek şu basırlyň hazyny diýip gazaplaýanda onuň tek bir 5%dan ulanan zok tabi. Şoňa düşünseler, häzirki sazanlar şoňa gelseler, düşünseler, açsalar, şoň dyna baýlyk kolýaşylar. Özüren baý bolýar, daşdöwründen baý diýerler.
Bizim sunwatumuzam galdyrýar, giňiş, bir açýarlar. Men şoňa düşündim, dine şoň bilen şoň üstüne işleýär. Şoň üçin sen simfoniýanyň başyna ilki duktar. Yok, man owa inni Men şo simfoniýany dinledim-de. Indiki eserlerimde de şonu. Häzirki sazanlara da şon maksat eden. Gözlemeler anardan ondan olam sen sunwatyn original edýär. Naşo zatlar seni hiç kime megrettirmeýär. Şoň üçin Halmamedow esasy türkmen halk sazlarynyň Dünýä Halmamedow hemmesi. Veli Muhodam, Çar Nurumam, Recep Allaýarym, Aman Ağacım, Nur Halmamedow, häzirki kompozitor, ustad kompozitorlar. Veli Muhod bile duşuňyz hakda aýdypdyňyz, ilkinji duşuňyz. Şonu ýatlap berýin. Täsirli bolupdyr. 94-nji ýylda. 94-nji ýylda Veli Muhodam bir ýubileýe geçirilýärdi. Mahtumlaryna opera balet teatrına simfonik orkestri, teatrın simfonik orkestri Veli Muhodam fortepiano üçin konsertini çalýardy. Ondan men şondan Litavra sazlaryny çalýardym da, özüm birinji kursum kompozisiýadan. Ama Veli Muhod repetisiya elini. Benim gidip şol ağrı kesmeden gidip salamlaşasım elimde. Vardım. Salamu aleyküm Veli ağa dedim ona. Salam. Benim dedim kompozitorçylykda okuyan şeyde mi dedi, näçinji kurs dedim. Men ýaňy girdim, gaty dedi. Men dedim şu bärde näme işleýän dedi. Dinlemäge geldiň dedim. Men ýok, men simfonik orkestrda çalýan dedim. Litavrada çalýan. Şeyde mi dedi, özüm kompozitor, özüm orkestrda çalýan. Şu zatlar dedi, gelecekte sana gaty kömek eder dedi. Benim dedim, häzir kömek eder dedim. Ýok, kömek eder. Bir iki ýyl boldy dedi. Seyredip, ýok, kömek eder. Şu diýişýär, soň saz ýazandy orkestr üçin. Seni ýa bilýän da simfonik orkestrň içinde oturan ýarda sen. O zaman ýazyp oturýarkan, saz, fleytaly falan ýerde ýa şu çalyp oturan gözüň öýlerde. Klarnetde şeyde çalýar, bilýän da şonu. Şoň üçin köp kompozitorlar men şu orkestrň içinde oturmany, oňarsalar, çalsalar gaty kömek eder şu. Kömek edenligi siziň döreden eserleriňizden hem görnüp dur. Ýani gaýdaý makamym siziň eseriňizi dinledim. Söýgü bägully. 4 kere täzeden dinlendim. Şeyler şunu mu?
Sağlığınızı dinläp oturkam. Allah adamın bedenini, tenini, jany falanna owaz bilen salypdyr. Diýerler. Tamam. Şol ýadyma düşükdi. Hakykatdan hem bir hile taza jan bar ýaly. Hiç bir söz bilen düşünürip bolmayan bir jady bar ýaly. Alalaşýaňyzmy? Sağ sunuty, umma sağ diýende akıllanım, ılımdanım yokardır yani. Ähli sunutda saz olacak olup çemeleşýär. Ähli sunut diýerler, saz boldy diýerler. Ha, olam sebäbi saz duýguňa erkedýär-de. A duýgu bolsa akylym dolandyr. Akylym dolandyr. Ruhuny arsalayan da. Ruhuny arsalayan, ruhuny güýçlendirýän, ruhuny gandyrýan zatlar da. Şoň üçin saz bilen adamy sagyrdyp bilýärler. Inni çağasyny sazanyny edesi gelen adamlara kän düşýärdim men. Özüme de käwa sora berýärdiler. Gülälek nädip sazanyny edip bolýar. Ýa-da nädip bilmeli şoň saz okybynyň bardygyny, näçe ýaşyndan başlamaly şu wagt töweleme iki gyzyňyz sazçylyk mektebine goýa. Ýem uly gyzyňa da bärsleşikde de ýeňiçi boldy. O saz çalmakda. İkinci gyzyňyzam şeýle. Allah nazarlardan gorasyn. Inni şeýle ustad prezidentlerine kemale getiren ata hökmüne we saz ustady hökmüne näme maslahat berersiňiz? Çağany sazda nädip urukdurmaly, onuň saz okybyny nädip açmaly? Näçe ýaşdan başlamaly mysal üçin? Özüm sazynda bolanım üçin kiçilikden ýa saz dinleýärler-de öýde. Saz ýanlanýar. Televizorda da, magnitofonda da. Gurulňyzdan saz hakda. Gurulňyzdan sazanylar gelýär. Olar toýuňyzda mihmanlaňyzdan sazanylar. O konsertlere gidýärler kiçilikden, ýa 2-3 ýaşyndan. Ama öýde pianino dur, kakalary her gün baryp çalýar. Onu çaljym öýde ýem ýoşukdan şoňa çaldy, şoňa öýde gidýär. Ne maslahat veremem, özüm plan näme maslahat. Çağalım saz terbiyesini men özüm bermedim. Çağalara gowy muallimler, saz muallimleri duşdy da. Şoňa men olar üçin kaka. Birinciden ýöne eýem uly gyzym uly sazynda bolýarlar, ýetişenden soň elbetde maslahat sorýarlar, şu nädip çemeleşmeli, nädip bolaryn. Onun üçin aýdýan ýollaryny şoň. Nämen okumaly, nämen dinlemeli. Onu plahil çal diýip, olam ses nemesi bolmaýar. Naşyny barmagyny şeýdip goý. Ondan onu bu barmagyny bäri goý diýip bir saz öwrütip bolanokda. Şonu nädip duýup bilme, öňüň tapmaly. İçinden şonu tapmagyň ýollary bar. Sen özüň gelmeli şoňa. Şol hakykaty, içki hakykatyny özüň tapmaly. Nädip tapmaly onu? Elbetde onu planlap okumaly, dinlemeli, bir näçe görnüşden dinlemeli sazyň. Şolaryň içinde özüne giren saýlamaly. Inni neyrobiologiýany, beyni ilmini öwrenýän alimlaryň biriniň interwýusyna şeýle ýazgy barda. Egerde çağaňyzyň has okyply bolmagyny isteseňiz, hökman saz sowadyna, saz çalmagyna ýa-da surat çekmegine üns beriň diýär. Siz özüňiz çağalykdan, siziň maşgalaryňyzda, kakyňyzda alimlaryň doktory, dilçi we güýçlü ýadaçy ejeňizem şol sazçylyk mektebine soň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna türkmen dili we edebiýaty muallimi, dogrymy ikisem sazyna däl. Ýöne siz nädip saza urukdurdyňyz? Eliňizden tutup sazçylyk mektebe alyp gitdilermi? Men biz 3 dogan, erkek dogan, üçimizem sazçylyk mektebde okuduk. Uly agam
skripka çaldı, ikinci ağam fortepiano ile fleyta çaldı. Benim sağçılık mektebde okuyadım. Sebebi bizim ejemiz sağçılık mektepte muallimdi. Türkmen dili ve edebiyat muallimidir. Onun çağırlığım yanında olsun deyip sağçılık mektebi veriyor. Dine ulağım okumadı son, yerini devam etmedi. O ikinci ağamım oğlum dedi, yok men fikretler benim Sağdıyla gitmedim deyip. Yani men gittim sağdıyla bir şey. Benim köyümde kakam yazıcı olan son köp kompozitörler geliyordu. Yazıcılar, şahirler, hudojluklar geliyordu köyümde. Onun kakamın bana saz çaldırıyordu. Oğlum, küçük oğlum saz çaldırıyordu, men dinleyerdiler. Benim hükmüm tayarlanıyordum sonra. Özümden mektepte verilen sazlar derdi, özümden düzüm kevzatları, Leylacan deydi, Bircan deydi, Sonyazatları özümden teyazın aranjurovka edip ağırlaştırıp çalıyordum da güymeyerdim onları. Bunu seyret, bunu kompozitör olur. O ben kızık vardım yani 3. yıl. Kanat veriptirler de. Onun benim şotayda özüm ama öz sağladım deyip bir kiçireyecek sağlar döreliyordum. Ol bir oyun hükümünde. Ben ona kendi bir üns filan yardım edip ulu maksat bilen edeme olattı. Ondan sonra sağ neme kutordu olun, mektep kutordu olun, neme yol sayılamadı, kaysı uğur sayılamadı. Ben köp dostlarım, çağırlık dostlarım hemmesi biri jurist, biri ekonomist, biri narkozu ire, biri üniversitede ire, biri yendi bir hemmesi bir taqiq ilimlar sayladılar. O halkara jurist, halkara ekonomist. Şon yani bir katı bir modni nemeler de uğurlar da. Benim ona seyredeceğim, buna seyredeceğim. Sonra dedim, benim dedim halkara ekonomist olasın öyle dedim. Bolya dedi, Ecem kakım Bolya. Ecem dedi, neme dedi, sen oğlum dedi, sen 6 yaşından veya saat çalıp geliyorsun dedi. Kakım dedi, Bolya'nı görürlüydü, yani bir neme var dedi, şert var dedi. Sen dedi, 3 gün dedi, piyanonun başında baran ok dedi yani. Piyanonu da çağırlığın zayınızda dur da, çağırlığın zayınızda. 3 gün baran ok piyanonun yani dedim, ben Bolya dedim. Barmalaya mı piyanonun yani Bolya, baran ok. Onun kalkım işten geliyor, kapıyı açıyor, çağırdım, ben çalıp oturuyorum da. Öğüm bilmeyen. Şu yadına çıktı da şert. Öğüm bilmeyen, akıyım çalıp olayda oturuyorum. Halkara ekonomist. Kalkım, yoşuktan kapıyı yaptı. Yo çalıyor deyip kapıyı yaptı. Çalıp oturuyor, yadı bu sizde yakılı. Bir konservatuara girmeli vallahi. İnni kakağınız şöyle doğru ediptir mi? Katı doğru ediptir. Men katı gözüm baktı duyan kıyava geceler oynayan saat 3'lere 4'te oynayan birdenim yadına düşüyor. Men saat çalpılıyor. Onun gece nauşum takıp çalyan 1 saat 2 saat gece. Öğüm katı baktı. Son Ecem kakım bana kömek ettiler. Öz yolumu saylamanı. Olmasa beni eve giyip gitmeli, o narkozalar. Cadile dünyanın iyisi olmağa size kömek edipdirler. Hakikaten hem sağda kudret hem cadı var da. Ol beyleki kârlar bilen diňer ýaly değil. Kompozitörün sağlarından kârın. Aýratynam kompozitörün. Inni siz kakaňyzyň we ejeňiziň size siňdiren ihlasını yerine düşüripsiňiz. Siz kakaňyzyň ençeme sözlerini aýdymlarda öretdiňiz. Ol aýdymlar türkmen halkynyň ruhuny, kalbyny ýaşaýar. Her bir enata şeýle perde bolmak müýesser etsin men şonu dilek edýän, arzu edýän maňa da inşallah. Inni esasy meşhur bolan bir aýdymyz bar. Ýar diýip yandım men. Bak oşu kinofilmini
sözleri özürdü nepes fınqı, sade rövşen nepes fınqı. Şu yerde şondan bir bölük çalıp berseniz, tamam film. Görürmüdü şol aydım hatta devam edeyeli. Edilýän ýerine ýetiren sadyňyzy tomaşaçylar aydyma kämil aydym sada we sunugata has çuň aralaşan dinleýijilere bilýänler rowşan nepes waň sady. Ýöne köý ýaşlar, oglan gyýlar selwe towakly jwan aydymy diýip bilýärler şu sady. Indi şu hakda söhbet edäýeliň. Köplünç after sahnanyň arkasynda galýady, ýerine ýetirji esasy el çarpışmalary, esasy meşhurlygy eýe bolýar. Ene kinematografda da şeýle. Rejissor esasy şey diýen bolsa, baş keşipdäki, mysal üçin Artyk Baba Annanow Artykyň keşfini döreden bolsa, ol has meşhur bolýar, şol filmi döreden rejissordan. Şu meselede sizin after da ençeme aydymdan after hökmüne näme aýdasyňyz gelýär. Nädip eserin afterni has meşhur etmeli. Nädip eserin afterni tomaşaça ýetirmeli. Şulugurda näme etmeli? Näme ýalňyşlyk goýberýär? Biz mysal üçin men gepleşik berýär, ýa-ni sunuwda zatlar bilen. Näme maslahat bererdiňiz maňa? Şol çykmak üçin. Ýok, after tanıtmak üçin. Ene aydymçylar aydymy ýerine ýetirýär. Köp babatda. Şol aydymlaryň afterlary bar da, sadyny ýazanlar. Mysal üçin, gel gyratym ganat baglap, uç edil atym. Ata Ilamanowyň ýerine ýetireni. Häzir men Ata Ilamanowyň ýerine ýetireni bilýän, häzir kompozitor kim käre şuna diýerin. Gönnün şon döreden kompozitor ilk wady ýadyma düşäýän nokta. Şu meselede biz näme etmelik? Şol afterlary halka tanıtmak üçin. Hökman afterlaryň atlaryny aýtmaly. Hökman ýa-ni aydymdan nimesini aşağını ýazmaly. Ol emel edilýän bir düzgün ol. Ýewropada emelde bizim şey etmeli bir başga ýa. Ol aydym söýüp aýtmaly. Afterlaryň atlaryny. Häzir başga nimeler bar da Ýewropada, Amerikada, ortaýetde afterler birinji ruhsat sorýarlar afterdan. Onda dünýä tejribesi. O dünýä tejribesini afterlerin nime diýär, ular şey diýerler. Şertnama. Şertnama. Men plan şeýle şonu aýtjak diýär. Buna adyny tutjak gelýär. Şertnamada eýem after adyny görkezjek gelýär. O sen maňa ruhsat berýän, o tölegini edýär, şonu şol buna after hukugyny sataýa. O 1 ýyl, 2 ýyl ýa aydymyň öýbir kiçiräjik taryhy bar.
Şu yerde yine bir after unutmayın şu filmin rejissörü Bakt Kuşu filmin adı zöhre tahir distandan esaslanılan Sapar Muhammed Jalliyev. Artık Jalliyev'in oğlu Türkmen kinosunun ötünde bir neçe ertekleri ve bir neçe qoğu kinoları dörüdün rejissör. Gürünüz devam edelim. Sapar Muhammed Jalliyev. Biz onu Saşa Jalliyev diyorsun, Ceyt Saşa diyorsun. Onun sağ iş yapıyor. Hem adını aydım yoktu orada planlı. Birdenim Ceyt Saşa diye şu Ruşen aydım gerekti yani şu tacı dedi bu söylüğü vardı. Bir hükman aydım gerekti diye. Onun söylem yok, adam yok. Neçe minut olmadı? Ay bir 3 minuttan keyin olmadı dedi. Maksimum dedi 2,5-3 minut dedi. Onu böyle ben yine göreyim dedim. Geldim. Öyle şutaya geldim. Ben kalkmam şutayda oturdu. Kalkmam şu ağrı kesmeye abiyede elinde. Kalkı dedim şunu yani 3-4 bent gerek dedim de şey vardı. Desan stiline Desan'ın kıssası yali neyme ettiler, geldilerden diydiler, neyme şunu yazdım. Şöyle dedi ona sağdım sen dedi. Ay sağdım dedim şunu yazarak bolar dedim. İmprovizasyon. Neçe boğun dedim, tapağı yok dedim, sen yazay dedim. Şu tayda oturup kalkıp 3-4 bent yazdım ama. Telemini Suriyadan ayırdı. Neyme diydiler. Neyme yine matam Suriyadan ayırdı. Son yarak bu gibi. Olur yaşları düşünkli olmadı Allah'tan. Yöne koyarak sade. Tamam, yöne koyarak. Onun yazdık onu. Ben anajировкасын tayinladım. Şimdi kim aytmalı? Kim bilen işleşen dedi Ceysaşım. Ben dedim, şu vakti ben Maral Durdiyev bilen işleşedim. Maral Durdiyev'in için aydımlar yazdım. Şunu Maral'a aytıracak oldum. Maral'ın şu vakti yarım maniyatıydı. Onda dedi, Bakır Hocayev aytsan yayıl dedi. Bakır Hocayev bolar dedim, şol aydıma. Bakır Hocayev Maral'a gidip de toyu. Bakarım yok, sroçna da yazdım onu. Selgim şu koridorda ana bir yaş gıydı ol 18-17 yaşındadı şu vakti. Onun Ansel'i dahi sen aydık Kur'an'ı şunu studiya girdik. Şeyler hakikaten şunu ulu şu Çırnavoy yazış oldu. Çırnavoy yazış olan yok duygularak aytıştığın şeyler aytırdık olan saçlı dedi bol yaşlı dedi. Kol aydın şoğlu çıkacağını, çıkmacının garantisi yok dedi. Kovuldu, aydımın kovuldu, seyirden kovuldu. Şondan sonra meşgul oldum. Ben ne meşgul, şol aydın meşgul olanım ben bilemem. Birden alıp götürdüler, ardından kinoda gördüler. Başka toylarda, başka aydımçılarım ayttı onu. Eğer orta Türkiye'de de ayttılar, Orset'te de aytmıyor, Kazakistan'da da aytmıyorlar. Şol aydım. İnne, sizin başka da yine meşhur aydımlarınız var. Yani aydımlarınızın içinde ilkinci gezek, men sizin dereceliğiniz bilen tanışıp olamda ve ilkinci gezek sizin aydımınızın premierasını dinlettim. Yangalada, Göktepe'de. Durnolar aydımınız. Yanlışmasam 2005 yıl olaymasa hiç yadımdan çıkan yok. Mingle Transtopor'na alıp gittik. Bir avtobus. Türkmenistan Halk Artisti Maral Durdiyev. Benim aydım entek dinlek görümü. Yerine bardık, klip düşürmeye var ya. Dağlar. Kalorkalı açtık. Aydım yanlanıp başladı. Hali hazretçeli, durno değilse ya durno diyen söz okusam ya durno görsem, keşfini görsem sizin sarlarınız gözüme geliyor. Serdar durno tel cıgalı durno diyen yerlerine ne edip dörüyer şun yalı sağ. Ne edip siz sağın içine durnağın pirini kanıtını şun dünyasını ne edip salıp biliyeniz? Şol ben düşündük bilmeyen olattı. Onu sağın çalıp vereyim. Tomoşaçılarım gülale piyonu gürle otur. Bizim büyük görüldü yerler. Kompozitörler gürleyenin şu sağ çalanın gürü yandı. Ülken gürle bilmem yok mu?
şol söz seni söz ilham vermeli, ondan aydımçıdan köplatlar bağlı. Aydımçan şol ınamını mı, özekini, şonu alıp götürmeli seni. Sen yazan zadını. Aydımçın usatlığına da bağlı köplatlar. Kompozitörün dünyasını, şon hırpını, şon ölçüğüne geçmeli aydımçam onu, şu aydımı yerine getirenler doğrudan. O aydımçı şonu kompozitör bizi şol goşyny okap şoň olarny ýerýärler. Manysyny, zadyny öwrenip, şonu söýýär goşyny, söýmeli, girip, şonu öwrenip. Soň ýüregini dinläp, ýüregin bilen saz ýazmany çalyşmaly. Saz ýaz başlaýar. Her bendine görä, näil akymny goşgyn ýerinde. Soň onun ona da bir garansiya ýokda, ýazan zadyna. Soň şonu aydymçy, şu sözüni, sazyny içine girip, şu materialy söýmeli. Şeýdibam alyp götürmeli. Öz zekini bilen, öz sesi bilen, ýüregi bilen, ruhu bilen götürmeli. Hem aydımlarım şonu ýa 50% aydımça bağlı. Onda seret ite gowherdaktan ite mağlar gowherem diýär türkmenler. Diýmek aydymçy ýerine düşmese aydymyňy döreden eserini bir köpüge edip bilýär-de. O, käbir aydymda ýitmem diýär şonu ýa. O aydymda. Diňe men pikirimçe bar, hakykat ýitmeýär şo. Hakyky gowrat neme çykýar şo. 100 ýyldan, 200 ýyldan çykýar şo. Hakikaten şu Hudaý tarapyn yürekten bolsa, şol ýitmeýär şo. Sağım bolsa, aydymam bolsa. Başga aydymçy çykarar şol aydymy. Ýaşar. Ya da saz bolup çykar bir ýerden. Ejeme diýen sazyňy dinledim. Eje. Siz üçin bu söz näme? Bir ýerde kenara diýip bolýar. Bu iň mukaddes, iň arasalar. Men üçin eje. Eger men ejem diýip 8 ýaşly Rewşenin ýaşyna dolansak ýa 9 ýaşly Rewşen mektepden bir ýerde men ejem diýip düzme ýazsaňyz şoň birinji, ikinji setirine näme sözler bolardy? Söýgi. Siziň ejeňizde beýleki ejelerden näme tapawutlanyrardy? Rewşeniň ejesini. Yo, men ejem hemme ejeler ýaldyr. Onuň men başga seýledýän. Şonu aýtjak bolýan, her bir çağa öz ejesini öz nazary bilen bakýardy. Käbir biz şu dogunlar bilen fenomeni bolýardyk da çağa wagt. Onuň her çağda özüni söýülmeli, neme isleýärdi. Eje näme diýän onda oglum diýär, sen men oglum diýär. Oğlum men oglum diýär. Oğlum men oglum, üçigim deň söýýän diýär. Ýok, däşdi men körüp, meni olaytdy. Indi düşünýän şodatdy. Şol Hudaýa kepil duran enedir ene diýär. Eneň öpen maňly takdir şor edip bilmerdi. Onu şu ýerde ejeme diýen sazyňyzdan hem ýerine ýetirip berseňiz.
Ýa-da dogtorma ýok, söhbetime dogtorma ýok. Ente görüňlemden ýygy jemlener ýalylar. Ýöne söhbetimden ahyryna geljekde türkmen sasyny otuny kämilleşdirmek üçinmi? Ya özüňizi hassa kämilleşdirmek üçin näme etsem diýäňiz? Sebäbi adam özüni näçe syntgylak etse, şonça gowul ýa-da nägilelik içiňizde barmy? Şunu düzetsem, şunu aýyrsam, enligimde, häsiýetimde ýa dörejligimde şu sepkide ýetsem, şunu ýalak. Elbette emrat bar şu nägiligim bar şu köp düzetmeli ýardamy işlemeli, kämilleşdirmeli. İş uturmaýar. Sağından iş hiç vakti sağından näme kompozitor, любой sonod işgärinin her bir adamın kämilin çägi ýok. Kämilin çägi ýok. Природа не видит остановки в своем движении. И поэтому она казнит всякую бездеятельность. Yani durmak demek, ida gitmek demek de. Owa, tebigatda, bu barlykda hemme zat hereketde. Owa. Şoň üçin günne işleyen, ýa-da men 40 ýaşaşymda, günne özüme irden 4 saat, öğlen 4 saat işleyen. Sazyn bir takt ýa-da onu işleyen men, ýa-da öňkü işlerimi täzeden seredýän, ýa-da täze bir bizim döwletimizde, Aşgabat şäherimizde täze bir topor döwledi. Aşgabat'ın Kameratovy diýip, oňa da bizim ustad sazyn namy Bahram Dolaýew ýol başçylyk edýär.
şu gelecek konserde için tiyatro, şolar için bu tiyatro eserin üstünde işleyenler. Sonra başka dönemlere yaş olanları, yaş sağlanları, kompozitörler, maslahat edenler şu eserde neyli işleniptir, neyli kemil bolsa da diýär, onu şu neyli kemil işleniptir deyip seyretmelerle şol eser adamlarda neyli gulluq eder, näme peýda ettirir deyip seyretmeli. Näme berýär adama? Adamzada Bir adam öz ilinin üstüne bütün adamlar şol edýän işi näme peýda ettirir. Din onu men gat professional yazdım, naşeyle onu beýletdim, bunu beýletdim deyip däli şol näme peýda ettirir. Şo taýdan şol nokta nazardan teretmeli. Awa şonun şey seyretmeli, şeyden öğretmeli. Naşoňa wagtyny sarf etmeli. Özüni kämilleşdirmeli, şo ýyly işler üçin. Etmek üçin. Onda sen ösýän, onda sen döwrülen bile ýöreýän. Inni adamzada näme peýda getirdi? Iline gününe näme berdi? Eser diýilende men kompozitör Türkmenistan'ın halk artisti Gurbanowyň eserleri gözüme geldi. Şu insanyň Türkmen sunugatyna beren eserlerimi, sunugatymy, paýymy, nähili adlandyrjagym bilemok ýöne şu hakynda men sady däl, men sady adam ýok. Siz sady hökmünde näme aýdyp bilerdiňiz? Gurbanow men gaty gowar ýa-ni gözüme halipaň deyip hasar edýän Gurbanow. Näme yüzli ýazan bir eserim ýok daşan. Hemmesi ýüreginden geçirip, şu ýüreg filtrinden geçirip ýazdy. Hemmesi. Şeydi bir ayma bolýan şunu çaşdyrdım, şulan bolar diýilen zat ýok. Gurbanow her eserinde. Häzirki yaşlılar da olur diyelim profesyonel okanoklar da estrada aranjirovkany öwrenýärler, bolla aýdym döredýärler. O aranjirovka öwrenýärler, aýdym döredýärler, olar ilmine giden oklar ken. Okanoklar şol not käbir nimeler nota bilen on. O sluh boýunça çalýarlar da. Şolar käbir maslahat soraýan, näme bolmaly özüňe, näme kämleşdirmeli, näme dinlemeli. Men de şu Gurbanyň sazlaryny dinläýär belli ýa-ni. Şol Gurbanyň sazyny dinläp, şoňa men dejek ol, şoň sazyny öwrenip özüň çalsaň, şoň sazlaşyklaryny, garmoniýasyny, ýatdyny, galybyny, sazyň galybyny näme Gurbanyň ular. Gurbanyň ýolundan ýöremek-de. Şonu öwrenip öz sunugatynda öwrenseň, öz işinde. Şol edil konservatoriýany gutorynyň bilen barabar da şu sazlary. Estrada sazynda üçin. Estrada sazynda üçin. Men käbir işlerimde uly gowrumly eserim ýazanda men käbir bir işin giden okda işleýän dur bir ýerde. Onu Gurbanyň sazlaryny açyp dinleýär. Şu onu dinleýän bir şeyler işimi diýär. Ilhamak başlaýar. Ilhamak onu öwrenýän şoň sazlar, näde abarotlar, nälatlar, akhyýar saz. Şonu maslahat berýän. Elbetde bardyr, başga da bar biziň sazynyň çaryky, men işleýän sazlary bar. Gurbanyň şol uly goşant goşdy. Ine Rewşena, bir çytady soraýyn. Türkmenistan halk artisti Maral Durdiýewa gelende köp adamlar bilen söhbet edemde jaý cennet bolsun, Gurbana hakda gürrüň edýär. Diňe Gurban jan näler? Ýöne adynyň Gurban diýip tutulanyny gabat gelemokmaň sebäbi nämedik? Bu Gurbanlarda dünýäde ýeki bir adamym ýokdur. Şo arada bir evet zat diýjek, ol plan eken planlar. Şoň bir söýge bayadan da adında söýýärdi, şu durmuş söýýärdi. Şu hemme söýginem öz sunugaty bilen gorkadýardy.
On şu toyda çalıyat da başka sağlarım ol. Başka kompozitörlerin sağlarım çalıyor. Benim sağlarım köp sağlarım çalıyor. Şu öğün kıyar yüreğine çalıyordu. İnne şu Qurbanın ahangını muman milli ahang desinin bir owadan aydımı varsa yarın çar. Tevkidiminin ahirine son çalıp verseniz. Qurbanın ahangını köp aydımlarım var benim. Durnaların Qurbanın ahangidir. Ama men özüne de aytdım, özüne de orkudum. Yarın çalsaq da. Yarın çalsanız onun çalmak kanıdam tamaşaçılarla hoşlaşıp bilersiniz. Hava bizim size soğudumuz qoşursak, bizim şu gepleşimiz küçücük soğud. Atavatan Türkmenistan YouTube kanalımız var. Hava saytımız var. Makul hizmet tercüme merkezimiz şu bizim Atavatan YouTube kanalımızın gepleşimizin himayetkari. Şoň üçin eger dil öwrenmek isleýän çağalar bar bolsa bizim makul sözlük aplikasiýalarymyz var. Garady şu Atavatan Türkmenistandan size küçücük yadigarlyk soğud. Sağ olun. Hemişe ukyňyz süýji bolsun, şirin bolsun, sadlaňyz ýaly. Günüňiziň her pursady owadan süýji şirin bolup geçsin. Şonu dile edýän Röşen ağa we tomaşaçylarymyz diňe bir Türkmenistanyň raýatlary, ilatlary däli, dünýäniň çar kunjunda ýaşaýan watandaşlarymyz bar. Şoň üçin arkaýyn näme aýdasyňyz gelse ýüzlenip bilersiňiz. Men endi bir ýere hem bizim iyileşlerimize, tomaşçılara bir çantarlık dileyen. O avrayınız büyük olsun, asırlı, devletiniz kən olsun, bağıtlı durmuştu, yaşap, bir her günümüzü bağıtlı geçirmeyene nesi etsin. Gelin konsertlere, dinleyen sağlarımızı, bizim ılkımız, bizim ınamımız, bizim gücümüz, bizim halkımızın sevgisi. Şoň üçin hemme edilen işlem bir halk üçin edýär. Sağ olun, soğutduğunuz için. Bilerek sana da köp sağ olun. Men Türkmen kompozitör bolanma gaty begenýän. Özüm bagtly duýýan özüme. Biz nire etsem, yerin haýry bir kunjogyny etsem, Türkmen kompozitör diýip özümde arkaýyn bir bagtyar döwletiň sağlandysy diýip özümüzi tanadýar. Şoňa da men gaty goňýan. Beýik kompozitörlaryň Aşyr Kuliýew, Veli Muhadow, Nur Muhadow, Recep Allaýarow, Çar Nurimov, Nur Halmamedow ýaly kompozitörlaryň ýoluny dowam edýän diýip şoňa da men gaty begenýän, şoňa goňýan. Bar güýjümem şoňa sarp eden. Ata watanym üçin men şu watanyň ogly, watany da gulu eden.
kalım nayınca Pınhan bakır şargara ötler Canım alçık imma ki dödme Yürekten üzülün ataşlı tübler Savaş yüreğine nardı yarın yar Yürekten üzülün ataşlı tübler Savaş yüreğine